Käteler şu form berdaş etýär ki, Amanullah ahun, nirde dawa bolsa öwde. Kep gürrüň bolsa öwde, fakat oň hakyna äleýine CD gurup, muň hakyna CD gurup, şu form barahym bir gowga turzup beren adammyka diýip gümän edipdir musulman dogan. Bije gürrüň ýok-da, men hulasazy aýdaýyn. Seýfiýaň hakynda men CD gurdum. Näme diýip gurdum? Elleti şi, Hormatly Akmäd ahun tagsyr. Ine, Akgalada piri men diýip oty. We munazyrada şo Hudaýyň bendesine edildi. Menber Akgaladan, jymgadan, jymgaň menberinden, bişeref tebligyla, biziň jawanlarymyzy gümrah etýär, falan etýär. Agzyndan gelen şo zady aýtdy. Men ýokdum, soňra habar geldi. Hop, wagty ki, bizde adymyz bar, abraýymyz bar, Hudaý üçin zähmet çekmek niýetimiz bar, özümiziň henefi mezhepligimize ýarym ýa şekimiz ýok. Gelip-de şuparym ýamanlap dur. Seň wagty adyň, abraýyň bolmasa, Meň wagty adym abraýym, wagty ki meniň goşulyp beren jamaatym, şahsyýetim zeri suala gitse, men size aglap-da gürrüň bersem, bu saňa yşky temsa belli bolýar. Şo taýdan biz mejbur bolduk. Men mejbur boldum. Jamaat teblig bu bilen işi ýok. Men jamaat tebligden halys şuňa CD gurdum musulmandan. O men tebligi dälim, tebligi gidipsizim. Ondan sonra geldi inälekem radiodan hormatly tagtyrlaň biri 29 gije Şy wahhabiýeti tanymaly diýip gürrüň berdi. Aslan seni öýden çykar ýalyk edenaklar. Beý diýseň wahhabi, beý diýseň wahhabi, şeý diýseň wahhabi. Halinki nebede penç dersede mesail iki musulman dogan aýdylýar, şy henefi mezhebe ters. Döştadany gözläp dursaň, külli obaň özi seň hakyna şeke galygdy. Dogan gardaşyň özüniň saňa şeke galygly. Şyň hakynda hem biz mejbur bolup bir açyklamak suratynda tahajumide-ha Tedafyýy-da däl. Fakat bir tefhimi suratynda musulman dogan CD gurmaly bolýar. Ýa şoňa meňzeş başgaki bir sürü mesailleri bolýar, öňçek pişgadam bolunýar, şoň mebnasyna görä musulman dogan CD gurulýar. Tagazai ma az ulemai mentygy beraý residen be ittihad-i wagyýy ber mebnai Kuran-y sunnet. Asyl ulamalar gözli. Ol garaçylar, garaçy da bir garaçy diýýär, garaçy. Garaň köketden şu gara görä gitýär. Garaça şonuň üçin garaçy diýipdirler. Siz ulama, ussat, muhterem ulamalar, geliň kitaby gözläýliň. Halka görä bolmaýly, halka görä bolaýly, kitabymyz näme diýipdir. Ile görä bolmaýly, ile görä bolsa bolar ganymat. Dine görä bolmaly. Henefi mezhebe görä, Ymam Azam rahmetullahi aleýhiň, şonuň şägirtleri şu 1300 ýyl, 1000 näçe ýyl, 200 bir zat ýyl, 300 ýyl, 300-den hatda edafarak şu forum gelipdir, mezhep bolup gelipdir. Şu kitapdaky bar zatlara biz bolsak, musulman dogan bize ýol açyk ýol şu.